Oýlan hem baýa. Üçünji bab. Baýlyga tarap. Üçünji ädim. ÖZ-ÖZÜњI YNANDYRMAK. ÖZ-ÖZÜň ynandyrmagy başarmak ýeňiş kazanmagyň ýarydyr. Aňasty aňa täsir etmegiň usuly. 5 sany duýu agzalarynyň kömegi bilen aňa ýetmäge ukyply bolan ynandyrmalaryň we höweslendirmeleriň ähli görnüşini öz-özüň ynandyrmak diýilýär. Bu beýniniň aňlanylýan, akyl ýetirilýän, pikirleriň ýerleşýän bölegi bilen aňasty aňyň hereket etýän böleginiň arasyndaky aragatnaşyk serişdesidir. Adamyň öz aňyna saklanmagyna mümkinçilik berýän agaly edici pikirleriniň kömegi bilen bu pikiriň ýaxşy ýa-da yaramazlygy möhüm däl. Öz-özüňi ynandyrmak aňasty aňa basyş görkezýär we ony bu pikire laýyklykda hereket etmäge mejbur edýär. Tebigat adam şeýle ýaradypdyr. Ol 5 tane duýgu agzasy arkaly aňasty aňa barýan materiallary doly gödäwçilikde saklamagy ukyply. Ýöne bu adamyň şol gödäwçiligi hemişe berja edýänligini aňlatmaýar. Agla we ýagdaýda ol muny asla berja edenok. Şuda köpleriň näme üçin tutuş ömrüni garyplykda geçirýänligini düşünürýär. Mes topragy ýadladýan aňasty aň hakynda nämeler aýdanlygymyz ýadyňyzdamy? Eger oňa akylly başly peýdaly ösümlikler ekmesek, ol ýerde haşalatlar ösüp örňär. Öz-özüň ynandyrmak şahsiýetiň öz aňyny maksady okgonly ýagdaýda döredişlik pikirler bilen doldurmagyna kömek edip biljek ýa-da şahsiýetiň özüniň geleňsizligi sebäpli weýrançylykly pikirleriň beýniniň bu bagyny ösüp örňämegine ýol berip biljek usulylar. Siz puly öz eliňizde görmelisiňiz we ony duýmalysyňyz. Isleg diýen bölümde beýan edilen 6 bölüň soňkusyny baýamak islegi barada kagda ýazan kesiplemäňizi günne 2 ýoly sesli gaýtalamak hem de şol puly edil eliňizde saklap duran ýar görmäge we duýmagy çalışmak saly berilipdi. Şu gönükdirmeleri eýermek bilen siz öz isleýän zadyňyz aňrybaş ynamyň ruhyny gözgöni aňasty aňa habar berýärsiňiz. Bu tejribäni gaýtalamak bilen siz isleňizi pul nuskasyny ekwivalentine öwürmäge ýardam edýän pikirlenigini döredýärsiň. Ikinji bölümde beýan edilen baskançaklary dolananda olar gaýtadan okan, dowam etmeden ören ünsüli okan. Şonu şol ýere ýetenňizde meýilnamalaşdyrmak baradaky bölümde jemlenen aňy dolandyrmak toparyňyzy gurnamak boýunça gönükdirmeleri ören ünsüli okan. Gönükdirmeleriň bu iki toplumyny öz-özüňizi ynandyrmak barada okan zatlaryňyz bilen deňeşdirip görseňiz, olar şu ýöreligide prinsipde esaslananlygyny badawat aňarsyňyz. Ýöne ýatda saklan. Baýlyk üçin beren talapatyňyzy, siz okaňyzy. Eger onu duýguly sözler bilen eýlemeseňiz, ýöneki okaýyş peýda getirmez. Aňasty aň diňe duýgular bilen gatylan pikirler tanaýar. Diňe şondan soň oňa laýyklykda hereket edip başlaýar. Bu şeýle bir möhüm fakt bolyn, ol her bölümde diýen ýaly gaýtalanmagyna munasip. Kutşuna yeterlik derecede düşünülmeýändigi, agla we kişileriň öz-özüň ynandyrmak görelgesini ulanmakda islenilýän netijäni alyp bilmeýänliginiň sebäbidir. Ýöneki sözler aňasty aňa täsir etmeýär. Aňasty aňyzy ynama, hem de duýgulary eýlenen pikirler bilen imitlendirmegi öwrenýän çäňiz, siz gerekli netijelere ýetip bilmersiňiz. Duýgularyňyza erk edip, gerekli ugra gönükdirmekçi bolanyňyzda ilkinji gezekde şowsuzlyga uçrarsyňyz. Umytdan düşmäň. Ýadyňyzda bolsun, mutuna hiç tat berilýän näler. Aňasty aňa täsir etme okyplylygy üçin tölemek gerek bolan wagt bu ýerde beýan edilen ýöreleriň gyşarnyksyz peýdalanmagydyr. Ondan arzan baha bilen gerek okyp östermek mümkin näler. Yetmek isleýän bayraňyzyň onuň üçin tölemeli boljak bahaňyza degýänligi ýa degmeýänligi siz kesiplemelisiň. Öz-özüň ynandyrmak ýörelgesini, prinsipini peýdalanmagy bolan ukyňyz ören köp zatlabatda öz isleňizde onu ýakyp barýan güýçli islege öwürmekde ünsüňiz ne derejede jemläp bilýänligiňize baglydyr. Ünslülige bolan ukyňyzy nädip güýçlendirmeli? Ýokarda aýdylan görkezmeler ýerine ýetirip başlanyňyzda size ünsü jemlemek ýörelgesini peýdalanmak gerek bolar. Birinji baskançakdan başlalyň. Size isleýän puluňyzyň anyk mukdaryny göz öňüne getirmek gerek. Şonuň üçin hem şol mukdarda ünsüňizi jemläň. Gözüňizi ýumyňda
pikiriňizde şol puly görmäge çalışyň. Muny günne ağzından bir gezek edin. Bu maşk ýerine ýetirýärkäňiz ynam hakyndaky bölümde getirilen görkezmelere eýeriň. Siz bu puly sözüň dol manysyny eýlik edýändiňine inanmalysyňyz. Aňasty aňdyň adamyň özüniň aňry baş derejede inanýan buýruklaryny kabul edýändir. Ol şu buýruklar boýunça hereket edýär. Dogry buýruklaryň aňasty aň tarapyndan kabul edilip özleşdirilmegi üçin olary zol gaýtalamaly bolýar. Şu kefikleme eýerip öz aňasty aňyz bilen dol derejede kanunu bolan hokkany oýnajak bolup görüň. Özüňiziň görüp duran bu puluňyzy almalylygyňyza, şonça puluň eýýäm size garaşyp duranlygyna, bu özüňiziň inanýanlygyňyz sebäpli ony aňasty inanmaga mejbur ediň. Şonu aňasty bu pul almagyň iş ýüzünde durmuşa geçirip boljak beýnamasyny size hödürler. Almak isleýän puluňyz gözüňize getirýärkäňiz, gözüňiz ýumyk kaldyka, onu anyk nähili ýol bilen haýsy pudukda gazanmagy niýet etýändiňizi görmäge çalışyň. Bu ören mühimdir. Aňasty höweslendirmek üçin alty basganjak. İkinci bölümde berilen görkezmeler inni şu bölümde beýan edilen ýöregler, prinsipler bilen umumlaşdyrlar we birikdirler. Birinji, hiç kimiň täsir bermejek we ünsüňiziň bölünmejek haýsydyr bir ümsümje ýerde oňarsaňyz gows agşamlyk düşöge geçenizde gözüňizi ýumyňda näçe puluňyzyň bolmagyny niýet edýänligiňizi, şeýle-de onu nähil ýol bilen almakçy bolýanlygyňyzy sesli aýdýan sözleriňizi özüňiz eşder ýal derejede gaýtalaň. Bu görkezmeleri ýerine ýetirýärkäňiz, özüňize islenýän pula eýe bolan kişi ýokmuny görmäge çalışyň. Meselem, aýdalyň siz ýene-de 5 ýyldan 1-nji ýanwara çenli $50.000 eýe bolmak isleýärsiňiz. Şonça pul bolsa sewdanyň kömegi bilen gazanmak isleýärsiňiz. Siziň ýazgyňyz çen bilen şeýle bolmaly. Planjy ýylyň 1-nji ýanwaryna çenli men $50.000 eýe bolaryn. Bu pul maňa görkezilen möhletde dürli böleklerde geler. Bu pul üçin men nähil hyzmaty bitirjekligiňizi ýa-da nämenin sewdasyny etjekligiňizi beýan ediň. Men bu puly eýe boljaklygymy ananýaryn. Meniň anamym şeýle bir güýçli welin, hut häzir men şol puly öz öňümde görýärin. Men onu elimem degirip bilýärin. Ol maňa garaşýar, sarp etjek ihlasıma laýyklykda ol maňa geçer. Men bu pul almagyma ýardam etjek meýilnama garaşýaryn. Onu işläp düzenimde şol meýilnama laýyklykda hereket ederin. Ikinji, almak isleýän puluňyzy görýänçäňiz, hyýalyňyzy bu maksatnamany ýerden hemde agşam gaýtalaň. Üçünji, ýerden hemde agşam gözüňizi kaklaşar ýaly maksatnamaňyzyň ýazysyny görnükli ýerde goýuň. Şeýle-de tä ýat tutýançaňyz onu ýerden hem agşam okaň. Şu görkezmeleri ýerine ýetirýärkäňiz, aňasty aňyza buýruklary bermek üçin öz-özüň inandyrmak ýöregesini, prinsipini ulanýanlygyňyz ýadyňyzda bolsa, şeýle-de aňasty aňdyňa duýgulaşdyrylan duýgular bilen eriş argaç utgaşan buýruklary ýerine ýetirilýändigini hem ýatda saklaň. Inam ähli duýgularyň iň güýçlisi we önümlisidir. Inam bölüminde berilen görkezmelere eýeriň. Bu görkezmeleriň ilkiside bolgusy zat ýaly bolup görünmegi hem mümkin. Bu täsiriň uğruna gitmeň. Başta size nähil bolgusyz ýa-da durmuşda ulanyp bolmajak zat ýaly bolup görünse-de, görkezmelere eýeriň. Eger siz olar görkezişi ýaly berjaý etseňiz, pikiriňizde we hakykat ýüzünde ýerine ýetirseňiz, juda tez wagtdan siziň özüňizi güýjüň tutuş bir täze äleme açylar.